Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy korrupsiýada aýplanýan onlarça orta derejeli sewda resmiýetini aglap top edýän görnüşde görkezenen birnäçe hepde soň Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun ýene bir sewitindäki döwlet dukanlaryna barlyk seljiriş işleriniň geçirilýändigini habar berýär. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolýan ýerli dukançylaryň käbiri barlyk seljiriş işleriniň töweregindäki korrupsiýa zynjyryndan şikayet edip barlykçylaryň hem barlanylmalydygyny aýdýarlar. Redaksiya habarçymyzyň howpsuzlygyny nazarda tutup barlyk geçirilýän sewitin adyny bu gezek aýan etmekden saklanýar. Maýyň 1-nji hepdesinde döwlet telewizionyasy arkaly köpçülige ma'lum edilen barlyk seljiriş işleri resmi habarlara görä Ahal vilayatynyň hemde Aşgabat şäheriniň sewda dukanlaryna geçirildi. Döwlet dukanlaryna barlyklar dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy şu günler barlyk dowam edýän sewitden maglumat berýär. Türkmenistanyň sewda ulgamyna döwlet dukanlary ilan tarasyna paýok adlandyrylýan subsidiýalenen azyk önümlerini paýlamak işleri bilen borçlandyrylýar. Ýöne ýurdun dürli sewitlerine yerli ýaşaýjylar paýok önümleriniň gijikdirilýänini aýdýarlar. Köplenç paýtagat Aşgabatdan sewitleri berilýän barlykçylar göräýmäge ilatyň azyk paýlarynyň wagtly paýlanylmagy bilen bagly meseleleri seljermeli. Ýöne Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy dükany işgärlerine salgylanyp hatda barlykçylaryň hem satyn alynýanyny habar berýär. Gelýän barlykçylary satyn alyp bolýar we ýetmezçilikleri paranyň üstü bilen ýapyp bolýar. Barlykçylary berilýän para gaty ýokary. Ortaça hasap bilen 10.000 Amerikan dollaryny barlykçylary berseň ähli düzgün bozulmalary göz yumulýar diýip bir döwlet dukanynyň işgäri anonimlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu meçberdäki para bilen barlykçylar subsidiýalenen iýmit önümleriniň ilaty hamala wagtly paýlananyny barada hasabat düýýärler. Bu aralykda ýurdun dürli sewitlerini Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan yerli ýaşaýjylar ilatyň azyk paýlarynyň gijikdirilýändigi, wagtly paýlanmaýandygy ýa-da hili pes önümleriň paýlanylýandygy barada şikayet bildirýärler. Yerli sewda resmiýetiniň sözlerine görä barlykçylar diňe bir pul bilen çäklenmeýär. Ondan daşary barlykçylar gowy ýerlerde dinç almaly, olary naharlamaly, şeýle-de olary dürli gymmat bahaly sowgatlar bermeli diýip sewda işgäri gurrun berýär. Yerli sewda resmiýetiniň sözlerine görä para diňe barlyk seljiriş döwrüne däleýsem döwlet dukanlaryna wezife paýlanşygyna hem rol oýnaýar. Sewda resmiýeti döwlet dukanlaryna bölüm müdürleriniň para bilen wezife eýelýänliklerini aýdýar. Ýöne bölüm müdüri resminiň sözlerine görä para bilen eýelen wezipesini para bilen dowam etdirmeli bolýar. Bölüm müdüri dukanlara gelýän harytlary hususy dukanlara satyp pulun belli bir bölegini başlyklary eltip berýär. Ähli dukanlaryň bölüm müdürleri bu zanjyr boýunça işlemeli bolýar. Başlyklar öz gedegini merkeze ministrlige ýibermeli. Vilayatlaryň üstünden aýlanýan barlyklaryň esasyna üýşürilen pullar merkeze gowşurulýar diýip ýagdaýdan habarly sewda resmiýeti gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionysyna görä Türkmenistanyň baş prokuroru Batyr Attaýew sewda we daşary aragatnaşyklar ministrligine korrupsiýa hemde paraxorluk bilen bagly ýol berilenini aýdylýan jinaýat işleri boýunça deriňe geçirilenini aýdýar. Onuň 6-njy maýda beren hasabatyna görä Ahal vilayatynyň Aşgabat şäheriniň sewda bölümlerine dukanlaryna geçirilen barlyk seljerme işleriniň netijesinde uny ösümlik ýagyny açyk sewdadan gizläp gymmat bahadan satan raýatlar ýüze çykarylypdyr. Munyň ýa-ni 14 raýatyň 8 ýyldan 20 ýyla türme tutsaglygyny hökm edilenligi ma'lum edildi. Ýöne yerli sewda resmiýetleri barlyk seljiriş işlerini hem para bermetiň rol oýnaýanyny aýdýar. Egerde düzgün bozulmalar para bilen ýapyp bolýan bolsa, onu gelýän barlyklaryň üstünde hem barlyklar bolmaly. Hakykaty görýän, arasy halal işleýän adamlar bolmasa, bu korrupsiýa zynjyry dowam eder diýip yerli sewda resmiýeti atlandyrylmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu aýdylanylar boýunça Türkmenistanyň sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Sewitlerde geçirilýän barlyklara köplenç prokuratura idaralary ýa-da ýokary gödäwçilik palatasy gatnaşýar. 3 hepde töwregozal Ahal vilayatynyň hem Aşgabat şäheriniň sewda ulgamlaryna geçirilen barlyklardan soň Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sewda toplum boýunça orunmasary Çary Gylyçow bir käýinç uglan etdi. Türkmenistan halkara korrupsiýa hasabatlaryny dünýä ýurtlarynyň arasyna eňi da korunur eýleýär.